Salam mehriban ýeşler tagamana turan musunuz? Bir karar döwletimizin täze ýamynyň galkynyş döwrüne gahrman arka dagmydyň peder ýolunda dowam etdirýän arka dagly gahrman terdarmydyň saýasyna her biriňiziň maşgala ojaklaryňyzda agdyberlik, bagtyarlyk, bereketli tatçaklaryňyň bereketden bol bolmagyny, rewşen geljegimizde tarap bedew wadynyň alyp barýan gahrman arka dagmydyň, arka dagly gahrman terdarmydyň janlarynyň ta ömürleriniň uzak ýyl ýurt bähwitli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriniň elmida we rowaşlary wetdenmegini tüýsürewmeden ardulap, sungat dowama tatly gepleşmede başlaýar. Eýdoganlar hemmemiziň bilşimidi ýaly bir karar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüne gahrman arka dagmydyň, arka dagly gahrman terdarmydyň tagallasy bilen ata-babalarymyzdan gelýän medeni mirasymyzy däp desturlarymyzy, edim gylymlarymyzy, sungatymyzyň iňsi tarlaryny geljekki nesillerimiz öwrener ýaly ýurdumyzda halipa şart ýoluny açyp berdi. Elbetde bugünkü halipa şartlyk ýoluny ugralýan her bir medeni sunat ustatlary öz maşgalalaryna, şeýle-de ýurdumyzyň durly künjeklerini özüne şägir tutunyp özleriniň aýdym sasyny gotuny, halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň iňsi tarlaryny öwredip, halipa şartlyk ýoluny dowam etdirýärler. Eýdoganlar bugünlere min ýaz patlanyň, bahar patlanyň ilkinji günlerini tebigatymyz jannanya, baglarymyz pyntyk ýarya, şeýle-de her bir sungat adamsy hökmani ýagdaýda täze eserleri, täze aýdymlary, täze saadlary, täze şygyrlary döredýär. Elbetde ýurdumyzyň wasypçylary biziň medeniýet sunat ustatlarymyz bolýar. Elbetde biziň medeniýet sunat ustatlarymyz bahar patlanyň ilkinji boşlukçysy bolup, ýurdumyzy, tebigatymyzy, gözel gyýrlarymyzy wasyp edýän aýdymlar ýerine ýetirirler. Biziň geçmişimizde nazar aýlap, biziň geçmişimizde ýaşap geçen ustat halipalarymyzyň, kompozitorlarymyzyň, halk bagşylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny geljekki nesillerimize ýetirmek üçin bize halipa şartlyk ýoluny açyp beren sungatymyzyň haqqy gonary gahrman arka dagmyda, arka dagly gahrman terdarmyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka dagmydyň, arka dagly gahrman terdarmydyň janlarynyň ta ömürleriniň uzak ýyl ýurt bähwitli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriniň elmida rowaşlary wetdenmeli tüýsürewmeden ardulap, bidem ödürjük toparlarymyz bilen Türkmenistanyň atgadan artisti Agamrat Öwedmamedowlaryň döwletli maşgalatyna mehmançylykda. Onuň hem mehribanlar, bizden daşlaşmaň, biziň bilen galyň. Mehran watandaşlar, ine görüşümüz ýaly gahrman arka dagmydyň, arka dagly gahrman terdarmydyň tagallasy bilen biziň ýurdumyzda halipa şartlyk ýoluny giň mümkinçilikler döredildi. Ine görüşümüz ýaly biz ödürjük toparlarymyz bilen, ýani Türkmenistanyň atgadan artisti Agamrat Öwedmamedowlaryň döwletli maşgalatyna mehmançylykda. Ine bu ýerde Agamrat daga Türkmenistanyň halk artisti Läle Begnadarowa bilen şu ýerde iň gowy watanmyzy, gahrman arka dagmyzy, arka dagly gahrman terdarmyzy wasyp edýän aýdymlary aýdyp şu ýerde birek bilen maslahat edip oturýar. Elbetde şägirt halipatan ozdurmasa kär ýeter diýişler ýaly ata-babalarymyzdan gelýän şol dep desturlarymyzy, edim gylymlarymyzy, sungatymyzyň iňsi sirlaryny geljekki nesillerimize ýetirmek üçin hem ýurdumyzda halipa şartlyk ýoluny dowam etdirýärler. Eýdoganlar, biziň medeniýetimizde sungatymyza uly hormat goýup, geçmişimizi ýatlap, geçmişde ýaşap geçen ustat halipalarymyzyň ömür dörejiligini geljekki nesillerimize ýetirmäge, bize şeýle giň mümkinçilikler döredip beren gahrman arka dagmyda peder ýoluny dowam etdirýän arka dagly gahrman terdarmyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka dagmydyň, arka dagly gahrman terdarmydyň janlary sag, ömürleri uzak, ýyl ýurt bähwitli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriniň elmida rowaşlary wetlenmegini tüýsürewmeden ardulap, halipalarymyzdan söz açýan sungat dowama taty gepleşigmidi Türkmenistanyň atgadan artisti Agamrat Öwedmamedowlaryň döwletli maşgalatyna ýadga eder. Eýdoganlar, biz häzir Läle Begnazarowanyň şeýle-de halipamyz Agamrat Öwedmamedowyň ünsüni bölmän häzir şu ýerde aýdym dinläliň soň gepleşigmidi töhfetde şarkaly dowam eder.
kahramanımdan arkadağım var. Arkadağı fernarlıdır vatanım, öpüşleri beklenip dur çar yani. Aşkıladım dostuğulluk mekani, kahramanım lider arkadağım var. Arkadağım kuvamı kahramanım var. Başlar arkadağım sayesinde bu işler, kahramanımdan arkadağım var. Ulap var yar dostluk yollar, ak yollar, şöhratı beklen yer tutulyan toylar. Bağışı aydır coşa gelli göğünler, kahramanım lider arkadağım var. Arkadağım devamat kahramanım var. Aşkıladım dostuğulluk mekani, kahramanımdan arkadağım var. Arkadağım devamat prezidentim var. Mehran vatandaşlar hemmemizin bilşimidi ýaly berkarar döwletimizin täze ýamynyň galkynç döwrüne gahrman arkadağymyň, arkadaly gahrman terdarmyň taýsy tagallasy bilen Türkmenistan döwletimiz ösüşleriň, özgörüşleriň şeýlede toýly mekanyň ýurduny öwrüli. Edi doganlar, ýat patly diýenne biziň meýdanlarymyz, tebigatymyz janlanýa, baglarymyz pyntyk ýarýa, elbetde kuşlarymyzyň saýramagy, şeýle bir mimik şemalaryň öwsmegi her bir sunugat ustadyny diýsen joşdurýar. Edi doganlar ine görüşimiz ýaly bahar patynyň gelmegi bilen şahyrlarymyz tebigatymyzy, ýurdumyzy, gözel gaýdylarymyzy wasp etip şygarýan bolsa, kompozitorlarymyz bolsa, şol şygyry adlary döretýärler. Elbetde şol owadan sadlary sadlaşdyryp biziň medeniýet sunugat ustadlarymyz halkyň kalbyna orun tutjak aýdymlar döredýärler. Elbetde şolar ýaly bir halipa şähertlik golun dowam etdirip ir döwürlerden bäri biziň geçmişde ýaşap geçen ustad halipalarymyz, halk bagşylarymyz, sadanlarymyz, şahyrlarymyz biziň gözel gaýdylarymyzy, tebigatymyzy, watanymyzy wasp edýän bir näçe aýdymlar döredipdirler. Elbetde şol halipalarymyzyň ýerine getiren aýdymlaryny bolsa biziň ustad halipalarymyz öz şägirtlerine geçirip sunugatyň iňsi sirlerini, aýdym sunugatynyň bir aýdylyş düzgünlerini, sadanlarymyzyň nähili sadlary döredennüni biziň ýaşlarymyza öwredip halipa şähertlik ýoluny dowam edýärler. Edide onlar bizemine öz dürzük toparlarymyz bilen Maru welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Türkmenistanyň atgydanan artisti Agamrad Öwedmämmedowlaryň döwletli maşgalatyna bolup şol ýerde halipa şähertlik ýolu barada kelamagy gurrunlaryny şeýde bir näçe aýdymlary ýergeder ýetirer. Mehran vatandaşlar bir gepleşmede başlamadymyzdan öňürti şu gepleşmede gatnaşýan medeniýet sunugat ustadlarymyz bilen tanış etmekçi. Ine meniň gapdarymda oturan Türkmenistanyň atgydanan artisti halipamyz Agamrad Öwedmämmedow. Ine meniň bu gapdarymda oturanam Türkmenistanyň halk artisti halipamyz Läle Begnazarowa. Şeýde halipalarymyza sadanlarlyk edýänem, ýurdumyzyň her bir toýlaryna, bayramlaryna sadanlarlyk edýän ine halipa sadanlarymyzdan biziň daş töweregimizi gurşap atýarlar. Şol gün biziň gepleşigimizde halipalarymyza sadanlarlyk ederler. Şeýde biziň gepleşiklerimizi o gadan sadlar bilen berip bererler. Edi doganlar biräder söhbetleşigimizi uly başlar, kiçik işler diýişleri ýaly sözümiziň başyny halipamyz Agamrad Öwedmämmedow bilen başlamakçy. Halipa berek döwletli ojaňyza hoş gördük. Ne berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwrüne gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman terdarmyzyň tagallasy bilen ýurdumyzda halipa şähertlik ýoluna giň mümkinçilikler döredildi. Şeýle biziň ähli welaýatlarymyzda, etraplarymyzda, owa ýerlerimizde çağalar sunugat mektebi, medeniýet döýleri açylyp halkymyza
kullanmaga berildi. Elbette şol medeniyet öýlerine de her bir türkmen ojagyna da sungat maşgalatyna da halipa şähertlik ýol dowam etdirip şol halipalarymyň halk bagşylarymyň taýdanlalarymyň ýerine ýetiren aýdymlaryny geljekki nesillerimize ýetirýäňiz. Şu alyp barýan halipa şähertlik ýoly dogrusyna şeýle gahrman arkadaly gahrman terdarymyň şu medeniyet sungat ustaatlarymyza dördüp berýän mümkinçilikler barada kelamagy gurrun berteňiz sözsizden. Bir de halipa şähertlik ýolunu açyp beren gahrman arkadaly gahrman terdarymyza köp sag bolsun aýdýan, goý olaryň jany sag bolsun, tutgan işleri rowat bolsun. Gahrman arkadaly halipa şähertlik ýolunu açyp berdi. Bizim halipalarımızdan öwrenen aýdym salamary öz şähertlemede geçirýär. Ona estrada halipalarymız var. Türkmenistan halk artisti Şahmet Bäşimov bilen köp wagtlap zähmet çekdik. Türkmenistan halk artisti Şahmet Bäşimov bilen o bilişleşdik. Ondan ýanky sunuňyzyň köp çalşarly ýollaryny öwrendim. Yüzüm tutgan şemala gel gibindi amala ey ağalar şemala inni duşa bilmene Şol serenin kıyvati gel gitti kıyvati Güldür beni kaygısı inni şoşo bilmene O galverden Gurt Yakup halipa, Hanak halipa olardan akpata alıp o şolar bilen sunugat ýolunda dowam edip şaka çenden aýdym aýdyp gelýär. Güldüm golumdan ol tewel yanım Gaytamazdan gulpamdan hayran Yarımni aldırmay galdi dünyada Köngül bergeneyn aharımdan hayran Bizim öz şähertden bize halipa şähertlik ýolyny ýetirip durdy. O bir näçe halipalarymyz bar, olardan Gürmurat Kalaýew, Türkmenistanyň atlanan artisti Gülşen Öwezmämmedow bar. Affetlerin kereminem yoktur meni sende söyün. Affetlerin kereminem yoktur meni sende söyün. Hey, bağrı basıp balam diyen dillerinden aylanayın, aylanayın. Bağrı basıp balam diyen dillerinden aylanayın, aylanayın. Hansıgıplar valtal valtal men urumda halanatan. Hansıgıplar valtal valtal men urumda halanatan. Hey talançan bağım tutan ollarından aylanayın, aylanayın. Hey talançan bağım tutan ollarından aylanayın.
Oğlum ne birinci Öz Mehmetov, kuvancı Öz Mehmetov. Han Atakulif sorar bilen o öz şagirdden bilen olaram menden gelip yankı hurmatın ince tilsimlerini lazını sorap nestayn şeytek ne hayır orka deyip maslahatlaştırırlar. O menem olara yankı bilyan atlamaya uğradiyan şey deyip sonra devam edip gidip otur. Doğru belli yani da elbette şagird halipadan odurmasa kär getirdi. Enetidem yani bir näçe öz şagirdleriňiň adyny aýdyp geçdiňiz ýerde öz maşgalaňyzda da öz bir sunugat ýoluňyzy dowam etdirýän çağalaňyzyň bolmagy elbette biziň her ýerimizde diýsen gonurýar. Ýani siz bellediňiz Halipama Türkmenistanyň halk artisti Şah Mehmet Bäşimowyň bir näçe eserlerinden bir ýerine ýetirýäňiz şeýle-de Halipa bilen bir näçe ýerde zähmet çekmek, onuň bir sunugatyň iň satarlaryny öwrenmek we netip edipdir. Marifetini bir näçe usat halipalamız var. Yani sizin özüňizden belli geçdiňiz Ödönýaz Nowatyw, Gurt Ýakubow, ýa bolmasa Balla Hajyýew, şeýle-de Mehmet Şaryýew, Gurban Gummanow bar. Ne görýänmi? Şol halipalaň bir ýerine ýetiren aýdymny bugünkü biziň ýaşlarymyzyň şol halipalamyzdan gelýän sunugatyň iň satarlaryny öwrenip ýurdumyzda geçirilýän toýlarymyzda, bayramlarymyzda da şol ýaşlar biziň halipalamyzyň aýdymlaryny täze saz gurallaryň üstünden halka ýetirýär. Elbette ol aýdymyň onuň öwüşgünem, süýjiligem bugünkü her bir insanyň kalbyna ýaşaýar diýsek, megerem ýalňyşmasak gerek. Neşeýle-de Türkmenistanyň halk artisti Rehnet Arnagylyjywyň bir öz boluşlaryň bir owady bar, öz boluşlaryň aýdymyň bir aýdyrş düzgünler bar. Elbette ol halipalar bilen zähmet çekmek siz üçin hem uly bagtda elbette şol halipalaň bize goýan aýdym saatyn goty bugünkü her ýerimiziň bir kalbymyzda ýaşaýar diýsek megerem ýalňyşmasak gerek. Yani diýişiňiz ýaly Türkmenistanyň halk artisti ýa-ni Şah Mehmet Bäşimow bilen 1986-njy ýyllarda şu ýa-ni dünýä dursun parahat diýen aýdymy ilk ýerine ýetirenden birem men. Ondan Şah Mehmet Halipaň özü başda aýtdy. Ondan bir aýdyp başladyk da. Ondan häzir şol aýdymlardan hem aýdyp beren. Ondan ýanky diýişiňiz ýaly Ödönýaz Nowatywyň aýdymlaryndan Şah Mehmet Halipa bilen Türkmen halk aýdymy aýjy mahalliýen aýdymy işledik. Ondan Şah Mehmet Halipa bilen Gorol Şadystanyň öwrelenen şäherininden ýanky tämin edýärem. Ordasyndan Gül Ruhady gaýryny biziň hanawyda alyp getiriň. Zülpüň seniň o yolum düştü Gürcistan'ın ilinden illerin var bizim ilemegdemiz. Şolar ýaly köp aýdymlary aýdyp o bir näçe konsertlarda barlarda aýtmak nesip etdi. O galiberde ýanky diýişiňiz ýaly Rehmet Arnagylyjyw bilen ýanky Gurban Gummanow Halipa bilen Hanak Halipa bilen Amalnazar Halipa bilen olaň bar bilen zähmet çekmek. Gurt Ýakup Halipadan köp tälimallyk toýlarda duşduk. Davaralarda duşduk o ýazgylaryndan känzatlar öwrendim. Doğru belli ýa-ni elbette halipalardan näçe sunugatyň iň satarlaryny öwrenseňem şonça da aseräbi geçmişde ýaşap geçen halipalarymyz şeýle belläpdirdi. Aýdym sunugaty umman ýaly derýadyr, onuň her kim özüne gerek tutup almaly. Elbette her halipadan bir sunugatyň iň satarlaryny öwrenip her kim hem öz ýoluny, ýodasyny tapmaly. Elbette şol halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny elbette bir teleaýdymlardan ýa bolsa radiolarda bir aýdylýar bolan, aşganada bir milli tagamlar taýýarlap oturanan bolsaň, hökma şo halipalaň aýdýan aýdym bilen deň özüňem aýakdaş bilen gaýtaranyň duýmanyň alýan sebäbi ol kalpda orun tutan aýdymy hiç bir adam bir ýahandan bir biýiktiyar hiňlenip
geçeni duyman galýada. Ha. Elbette ol aýdym hakkynda, saat hakkynda, söhbet hakkynda söhbet edende elbette biziň geçmişde ýaşap geçen halipalarymyzyň baý dünýäsi bar. Olaň bize goýup giden bir näçe mirasy bar. Elbette şol halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymny bugünkü gün ýerine ýetirmek elbette biziň her bir sungat ustatlarynyň mukaddes borçy diýsek, megerem ýalňyşmasak gerek. Yani dişim yani şu galverde de sol halifadan öğrenmek diýilen zat da. Ondan sonra gowy öğrenip şu halifaň saňa gowy etse de bir sapar teleýaýlymda aýtdyň bolyn şonu öýden ýazdy, o halifa dinläpdir de Aýjemal aýdy. Be on sağlam ýerine tutdur aýdym, ýerine tutdur sözlerim. Be inni sen nidi bagşam bol urapsyň zat diýip ýanky Param aynı bolon makalar da abi. Ondan bir gün şol bayramlarda bir konsert bolýan. Aýjemal aýdym ýatyrdlar da. Türkmen halk aýdym Aýjemal. Esere oturan eken öýden ýa halipa bolýan. Ondan Türkmenistan halk artisti öýden ýa nowatyň aýtmany. Türkmen halk aýdym Aýjemal ýaly bolýan. Halipan güni etse onu öýdüňem şu bagtly bolýan bolýar. Şäherdiňe edil öýd sagan ýaly bolýar da. Ne käwat wölmat galaýyny şäherdim da. Ya hanata kulwa. Ona ya oğlum ma begen skulsun zameliya. Ine stay şolaýdym şeýsek näl worka kakadya. Ay go worda tip ondan şol şuwrnysdan sen şeýler, olar bu wrnysdan sen beýler. Öýdüňe ýakyn edip ber plan kes şeý gädi ýömetjek bolma. Öýdüňe berşän ne diýdi ýa-da. Ana aňyrdan gelýän bir Taňyrdan berilen zekin bolýar. O taňyrdan berilen zekin da bar. Şonu öýdüňde jemläp berseň bolýar. Dogry belliňde halipa elbette ha görýänmi? Ýurdumyzda ýanglan ýarym telewätleşigi geçirilýär. Şu ýanglan ýarym telewätleşigine de elbette siziň öýdüňizden gatnaşmagyňyz, şerde öýt çağalaňyzdan, şähertliňizden gatnaşmagy elbette her birimizi diýsen goňra täzäbi şägird halipadan ozdurmasa kär ýeter diýişler ýaly. Şeýlede zihinlerden zihinleri saýlap seçip şeýlede iň zihinini bir halkyň öňe çykarmak, oň aýdymyna hormat goýmak elbette şuň küne üçin gelýän bir däplerimiziň, aňyrdan gelýän bir sungatymyzyň dowam etmegini şuň günler ýurdumyza gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarmyzyň tagallat bilen şu ýanglan ýarym telewätleşikler geçirilýär. Siziň öýdüňizden şu ýanglan ýarym telewätleşikleriniň gatnaşanlaryň biri bolup dursaňyz. Şu ýan gaýdysyny ýaly şu 1992-nji ýylda o Türkmenistan'a ýanglan ýarym telewätleşigi ýüze çykyp başlady. Ondan o wagtlar ýanky barlyk haçy halipada bar. Ondan şataýda ýanky Wilmrat Kalaýew men şähertdimem bar, o başga da başlar bar bolyn. Şataýda maňa da ýanky Berdigelli Türkmenistan atdan artist Berdigelli gatnaşdy.
Şatayda bir de şu iş yeňiň biri bolmak niyeti etdi. Şonda size şu 3 ýeňiň bir bolanyňyzy tedi bir üstünliklere getiren aýdym bolýardy. Şol üstünliklere getiren aýdymam hiç bir adamyň bir ýadynan çykmaýa. O şatayda meni bir iki tapyr bolup geçdi ol. Ondan sonra birinci tapyrda kompozitor Çağrı Nurgün'ün Arman Mahalle diýen aýdymyny aýtdym. Ondan ikinci aýdymam şol Sultan Söýün Baýkary destandan Halipam Gurt Yakup Halipam aýdan Sultan Söýün Baýkary destandan Dadi diýen aýdym aýtdym. Ondan ýerinden ikinci tapyrda da bolsa ýa-ni Halipam Gurt Yakup Halipamyň Sabahul diýen aýdym bilen şonu Mirel Işanoğlu bilen estrada geçirip şonu aýdyp ýeňiç boldum da 3 ýeňiç. Meydan açarım dinle, kalbimde armanım aley. Gözlerimden akırdım kan, dibine bakkalım aley. Gözlerimden akırdım kan, dibine bakkalım aley. Bilmem çekmeyeceğim gari, oldu aşkın bağları, vuruldu hicran kanzari, harita dukanım vali. Vuruldu hicran kanzari, harita dukanım vali. Galey gal galey, harita dukanım vali. Elbette bugün kun bir de tomuşa edip oturan mehran vatandaşlarımız garaşýanlar. Halipamy bir de bir aýdym aýdyp berse diýip dinleýjiň. Elbette her bir aýdym üçin bir dinleýjisi bolýar. Halkymyzda näme diýen bir aýdym aýtmagy da garaşýanlar. Belki gepleşiň budyň şu ýerine özüňizde betlek gelen bir halk aýdymlaryň birini ýerine getirip berseňiz. Başysyna Ak yere yeyran durani, kendim aravatım elinde ya. Görmedim senin değil yâre, kovanın geline. Ey yâra. Ey can rahmetine, gülüne ey, bolma dedim kimin yani, gülveden gelin ey yara. Ay ay gözüm zanalar kara gülerim. Ay gözüm zanalar kara gülerim. Gönlünü diler leylim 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 leylim. Akşerin söylerim, şirine söylerim ey. Ay badem babaklarım, güler yüzlerim ey. Şirindir levlerim ha leylim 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 leylim
meyveden geline. Gönlüm dağıt vermeyi Büdü gitmeye Ey dağdo Ey dağım kuru aşıklarını tutmaya Gülpüm başına yâre Toreden gelin Ey dağdo Ay ne bedaylar aşırım ne bedaylar yaşlarım yanırma Vur mesel leylim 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 Gönlüme şad olmaz Gönlüm şad olmaz مهران وطنشر خالی پلمدن ثیوت چند تنقطع دوام متحت کیپلش مدی خالی پامد ترکمنستان خلق ارتیستی لیال بین دار ولن دوام مدیات لیال اینه بون کون بیرگی خالی پامدن دولت او جون خوش وردک البته تنقط آدم ثورتون بیرگی وارب تنقطن این سترلرن اورن مکیا ول مثلا شل خالی پلمدن یلیان تنقطن این سترلرن یاسر گترمک البته اول خالی پلمدن یلیان خالی پشارتک یولا خالی پلمدن یرنه یتران ایدملاری هر بر insanın kalbine yaşaya. Onu da bahar patlının gelmegi bilen, yaz patlının ilkinci günlerine de bizim medeni sanat ustalarımızda coşup, şu yurdumuzun ötüşlerini vasf edip şeyle de bir neçe gelin gıyırlarımızda, TV gatımızda vasf edip bir neçe aydımları eterler, halka yetiriyedi. Tedmizin başına kahraman, arkadalı kahraman herdarımızın, şu medeni sanat ustalarımızda dürüdüp veren mümkünçükler var adı, kelam ağız gurrun verteniz sözsüzden. Sağ olun Ertaç. İlk bilen şu sunat oğucağına oturanmada şeyler beğeniyen, buysanyan. Sebebi sunat demek bir neme? Yüreğin, kalbin coşkunu, yüreğin, kalbin, ruhun lezzeti demek de. Ne bahar paslı geldi, bahar paslı gelse elbette yankı değişimde yani tabiatımız canlanıp, oğudun güneşli Türkmenistan vatanımızda şeyle oğudun bayramçılıkların başı başlanıyor. Parahat, ağdı bir, oğudun, gödül yurdu bir de peşkeş veriyen kahraman arkadağlı kahraman terdarımıda tüysürüğümden sağ olsun aydiyan, koy Türkmen halkının milli lideri kahraman arkadağlı kahraman terdarımıdın canlar sağ olsun, ömürleri uzak bolsun, tutuyan tutuşuk tutumlu işleri, ravaşlıkları beklentin. Sağ olun. Sunat barada, dörücülük barada, söhbet edilenne, elbette sunat medeniyet işgärleri, adamları şeyle coşun bilen, buysanç bilen, bir-birege süýgü bilen garalyada. Şoň üçinem sunat barada gurrun etmek hatam täsirli bolýar. Ýani halipamyz Agamra dağda öz sunat ýoluna gelişi barada, hem şol sunat ýoluna halipalar bilen hem şägirtleri bilen işleýişleri barada, haýsaýdymyň nähil dörenligi barada aýdyp berýär bolyn elbette maňa da gyzykly, halkymyza has gyzykly bolýar-da. Şoň üçinem şolar ýaly gepleşikleri taýarlaýanyňyzda size de köp sag bolsun aýdýan. Sebebi aydymçynyň, sadananyň, bagşynyň dörüjüligi halka yetirilmeli, hökman, şolum teleýaýlymlaryň üsli bilen yetirilýär. Şonu biz özümüz şeýle begenýäs, buysanýas, halkymyz bilen öz ýüregimizi paýlaşyp bilýänligimizi. Tebebi aydymçynyň, bagşynyň ýüregine gaty kän dat bolýar. Kän inçilikler bar, kän bir zarynlyklar bar. Şoň netijesinde de owadan zaryn aydymlar, saatlar döreýär. Şol aydymlary, saatlary
döretmek, şolary halkymyza ýaýratmak biz üçin iň bagtly pursatlar. Şol aýdan aýdymyda halkyň bir çalýan el çarpışmalary, halkyň dinleýijileriň sag bolsunlary bizi ýaşadýar, bizi ýaşadýar. Dogry Halipa. Şoň üçin biz öz dörediýän zatlanmady halka ýetirmek üçin şular ýaly uly mümkinçilikleriň bardygyna tüýtüregimizden begenýät, bu ýat şpursatda ýene bir ýoly gahrman arkadaly gahrman terdarmyda tag bolsun aýdýan. Tağollele. Elbette ýa biz bu sogadan gelemizde Halipamyz bilen bilelikden öz sadannaňyz bilen watanmyzy, gahrman arkadaly gahrman terdarmyzy wasp edýän aýdymlary elbette gyjyň dutaryň gapdal bilen ýerine ýetirýän ekeniňizde. Ýöne diňe bir halk aýdym aýtman elbette estrada aýdymlaryna bir halka ýetirýän söýgü aýdymlary watanmyzy wasp edýän aýdymlary şeýlede bir näçe nusgaw şahyrlarymyzyň sözlerine de aýdymlar ýerine ýetirýän bolan elbette hem halk aýdym aýtmak hem estrada aýdym aýtmak ol bir zehinligi, şeýle bir talapkärligi talap edýärdi. Indi görýän siz şu ýerde diňe siz halk aýdymy aýdyp ýörkäňiz estrada aýdymyna geçmeňizde näme itergi berdi? Nartäç gowy soraw berdiň. Size halkymyň içinde de şu sorawlar berilýär. Biz seni dutar gyjyň gapdalyna halk aýdym aýdýan baş hökmüne tanýas ýöne estrada aýdymlaram ýerine ýetirýäňiz diýip. Aslynda men başda ýaşlygymda estrada görnüşde aýdymlar bilen başladym. Takatım yok bunlo yarsıdo kalmağa Azıl gelmetindim canımı almağa Şüketse halımdan haber bilmege Tünü derya tendine garibe geçtimi Tenim diğer bıraka tapmadı bahu hile Tanrı'nın hak için rahatımı söyle Yar bilen gözümde anladım o dile Tünüler ya kendine garibe geçti Aşgabat şäherine Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna okuwa gelenimden soň dutar gyjyk da aýdýan Halipalamyda gatnap şol aýdymlary ýerine ýetirip başladym. Ýöne kiçiligimden men Tagjep Barowyň, Uradil Ilyasowyň ýerine ýetirýän aýdymlaryny ýanky biziň Halipalamyz Ödünýä Nowatyw, Magtymul Garliýew, mydama biziň ojagymyzda radio ýaýlymyň üstü bilen şol gün ortanky konsert gidýärdi. Dutar gyjykda ýerine ýetirilýän aýdymlar şolary diňläp hemem şol ojagymyzda şol aýdymlara goýulýan hormatyň netijesinde men şol halk aýdyma soň başladym. Gaýbany Halipalam Tagjep Barow, Uradil Ilyasow, Nawat Nur Muhammedowa. Şana yanıp kıyarım, kınar attırı cana galara, meni şol yarar. Vardı veylep yar cemal vermeni. Müdi gulaye paşveri Türkleri. Albert'de Gurt Yakubow, Ödünýä Nowatyw, hemem Türkmenistanyň halk artisti Akmurat Şaryf, Nurýagdy Bayramow, Orad Nefes Döwletnadarow, hem
Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň gahrymany Jemal Saparova halipalamdan öwrenen aýdymlanmy menem halkymyda ýetirýän dutargyjykda ýerine ýetirmek, halk aýdymlary ýerine ýetirmek hatam jogapkärçiligi talap edýär. O ýerde bir aýdymlary däne edip aýtmaly sebäbi halipalamyz ony gaty ussatlyk bilen ýerine ýetirip gidipdirler. Şol ussatlyk bilen ýerine ýetiren aýdymlary ýoýman halkymyza ýetirmeli. Näme üçin sebäbi şägirtlenmedem ýaşlaram şonu öwrenýärler. Köplenç men ýaşlanmada ýanglan diýarym telebätleşigine, başga telebätleşiklerde men özüm emin agda bolup gatnaşyp şonu şägirtlenmede bir özümiň maslahatlanmada berýär. Öz halipalamyzdan alan maslahatlanmady. Şonu şey diýänler şu biziň bagşylanmadyň ýerine ýetirip giden aýdymlaryny bir ojak toýlaryna ýerine ýetiren görnüşinden däl resmi sahnalarda, resmi ýadgalarda aýdan aýdymlaryny diňläp ýerine ýetirmeli. Sebäbi şo ýerde sözleri, sady ýer bolýar. Toýda ýerine ýetirende näme käwagt sözi ýadyňa düşmeýän ýer bolýar, ýa bolmasa başgarak sözleri aýdýan ýerleň bolýar. Şoň üçin hem şägirtler şonu öwrenende halipadan öwrendim diýenne şol halipanyň bu halipada beýle bir adaçyk ýalňyşan ýer bam diýdirmän şonu resmi sahnalarda, resmi ýadgalardan hökman şondan diňläp ýerine ýetirmeli. Men özüm hem şo tahagan Oradil Alyatyň ýa bolmasa haýsam halipalamyň ýerine ýetiren görnüşini diňläp ýerine ýetirýän. Ýöne näme ýaşlygynda bolýar, käbir ýerlerine bir ýalňyşlyklar bolýar. Şonam hemişe özüň taraşlap aýtmaly bolýar, diňlemeli bolýar. Diňläp ýörmeli sebäbi sonuňatyň aňyrtyna çykan ýok, kämilleşbermeli. Şol kämillige ýetmek üçin hem hemişe öwrenmeli bolýar, darjaşmaly bolýar, diňlemeli bolýar, okamaly bolýar elbetde. Doğru, ýa-da elbetde ýoýman ony halipalamyň bir ýerine ýetiren, süýjüligi bilen halkyň kalbyna siňdiren aýdymlaryny elbetde ony dürüst we dogry ýerine ýetirip ony ýoýman bir halka ýetirmek her birimiz üçin mukaddes öňündäki borç diýip ataplar. Sebäbi halipalamyň ýerine ýetiren aýdymny elbetde bir ýoýup aýtsaň, ýene de ol ýoýulyp nähil aýdym boljak belli däl. Şoň üçin gahrman arkadamyz ýurdumyzda halipa şähertlerini açyp berdiňe diýýär. Halipalar öz şägirtlerine şonu ýoýman bir dürs halka ýetirmek üçin ýene de mundan beýlägem şu aýdym satlynyň bir dowam bolmak üçin açyp beren halipa şähertlik ýollarna. Şoň üçin gahrman arkadaly gahrman terdarmyda näçe alkyş aýtdygam şonça da az bolupdy. Läle ona bir de tomaşa edip oturan mehran watandaşlarymyz garaşýanlar. Siziň aýdym aýtmaňyzda belki gepleşiginde betlek gelen aýdymlaryňyzdan aýdyp berseňiz. Başdyny.
Amma kaydır denişim melamete Başıma kalmasın kardu amanat Endi men kutulsam şundan salamete Aşık yaman eken açanar Tigre kutulsam şundan salamat Aşık yaman eken açanlar Cahanlar Mehran vatandaşlar Halipalamadan tedatsiyan sınıqotta oğama tahtı gepleşimidi Halipamda Türkmenistan'ın atqıdanan artisti Ağamrad Öğüd Mehmetov bilen dowam edýär. Halipa elbette ýaňy tödüňizde bellek geçdiňiz geçmişde ýaşap geçen ustat halipalarymyz bar. Türkmenistan'ın halk artisti Rehnet Arnaglyzow. Elbette Rehnet Arnaglyzow diýileni ol halipanyň bir aýdymlary bar. Sebäbi ol halipanyň bir öz boluşlygyny bir aýdýan Yani Oğulbek aydymy elbette onu ähli halkymyzdan bilýänler we Rehnet Arnaglyzow diýileni şol halipaň adyýadyny düşmese-de Oğulbek aýdýan halipamy diýerler-de. We halk içinde şolar ýaly meşhurlyga gazanan halipamyzyň bir döreden eserler diýsen kän onuň bir aýdýan aýdymlary ýene-de bir näçe şahyrlarymyz bilen bile işleşip bir näçe aýdymlary döreden halipa diýip megerem ýalňyşmasak gerek. Dostumuz hem halipamyz şu Rehmet Arnaglyzow öýdi gaty bir zekin halipa bolan adam da ol bar diňe bir aýdymam däl. Öýdem bar şol goşgular zatlarym ýatdan tutup aýyň bilýän oşudan bir 150 küýd oşa bardyr. O aýdýan aýdymlarynyň hemmesi şu öýden ýaz halipadan köp zady öwrenipdir da. Men Rehmet Halipa bilen bili işledim o Gurban Umman'ın ansamblyna bili işledik. O Gurban Umman Halipamydan biri ile bitaýyn beýdiň, bitaýyn eýdiň, bulaýdym beýdi aýtmaly. O ýoýman aýdyň, sözlerine bir ünsleri öwreň diýip şolar ýaly bir artykmaz bir gow adam. Azap rahat ol boylarım
bol halipanyň öýde bir şahanna, O degişme, bir güňe şahanna degişme. Şu degişmelerim bir näçe degişmeler aýdyp şolar ýaly bir özüniň adam käçiri bilen özüni allaran aýdyma istiýasına bolýan ýa-da. Şolar ýaly diýekini. Howol şol rahmet Halipaň bir näçe dökürajan idi. Olan kim biler diýe Türkmen halk aýdymlar ýerine ýetip hasam ýa-ki Türkmen filmlerine ýa-ki agzak geçişine ýaly ýa-ki ogul we diýen aýdym diýjekmi. Şol halkyň bir aňyna gulagyna alan bir aýdymlar bolýar-da. Şol aýdymlaryň içinde hemme gowalaň. Ýöne häzir şu ogul we diýen aýdymny hasam men özüme kendiňledim ogul we aýdysyny. Menem şonu aýdyp beraýyn. Mehran vatandaşlar Halipalamydan söz açýan sunugat dowam etaty gepleşigimizde Halipamy Türkmenistanyň halk artisti Läle Benadar bilen dowam edýär. Läle ine görüşimiz ýaly bugünkü gün ýani Halipamy Agamrat Öwedmammedow hem şeýle bir gowy gürrüňleri berdi, bir näçe halipalarymyzy ýatlap geçdi. Elbetde şol halipalarymyzy ýatlap onuň bir ömür dörejiligini bir halka ýetirmek üçin hem Gahrman Arkadamyz ýurdumyzda halipa şartgyny açyp berdi. Elbetde şol halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymny sizene öz iş ýerleriňizde de şeýleden halipamyz bilen bir sopran başyna jemlenip ine ýurdumyzyň türlü pudoklana zähmet çeken tadanlar bilen şu satçagyň başyna elbetde täze
dörüdün aydımlarıňyzy bir halka ýetirýän halipalarymyzdan gelýän aydymlar bolsa geljek nesillerimize ýetirip halipa şähertlik bolan dowam etdirýän halipalarymyzyň biri desek elbetde ýalňyşmy tak gerek. Ha şiirde bir dady nagtap aýdasym melýä gahrman arkadamyň hut özi bide bir mektep bolupdyr, halipa bolupdyr. Şoň üçin hem şu halipa şähertlik ýoluny uly gerim berdi, uly ýol açyp berdi. Şoň netijesinde de bir şähertlenmede de ýaşlara da öwrenmäge uly ýol açyldy da. Dehinli ýaşlanmady bar. Şo dehinli ýaşlanmadyň bir halk aýdym saatlaryna söýgüleriniň bardygy bizi buýsandyr. Şonu haýsy bir toýa baranda ýa bolmasa ýaş bir dehin aýdymçyny görüňde şol hökman halk aýdym ýerine ýetirmäge höwesekde. Sebäbi halk aýdym diýilende ol türkmen halkynyň bir milliligi, türkmen halkynyň aňyna, ganyna ýaşaýan aýdymlar. Biziň nusxawy şahyrlanmadyň sözleriniň dowam etmegi, hem biziň destanlanmadyň dowam etmegi üçin halk aýdymlarymyz hökman ýerine ýetirilmeli, şol hökman halkymyza ýetirilmeli. Sebäbi asyrlardan asyrlara dörüjlüğümüziň düýbüniň köküniň ýaýramagy üçin biziň ýaşlanmadyň, biziň bir häzirki zaman aýdymçylanmadyň, başlanmadyň tutýan orny gaty uly. Inde şahyrlanmadyň ýadýan sözlerini, şygyrlaryny aýdyma geçirip aýdylanna ol köp ýaşaýa, uzak ýaşaýa, halkyň içinde gowy dinlenýär. Şoň üçin hem şu aýdym diýmek, saz diýmek, ýerine ýetirjilik diýmegiň özi gaty uly zat. Ol biziň halkymyzyň gadymlygyny häzirki zamanymyzyň ýaşaýyşyny, ösüşlerini gelecekki zamana geçirmek, aýdymçy sadanlar diýmek, wagızçylar diýmek, aýdymçy sadanlar diýmek bir zamanadan zamana geçirýän köprü diýsem ýalňyşmyň kam diýenne. Sebäbi şol aýdym edilip ýerine ýetirilenne, sadyň apdaly bilen owad edip ýerine ýetirilenne, şonu halk gowy dinleýär, ýaşlanmadan gowy dinleýär. Şoň üçin gahrman arkadaly gahrman terdarymyzyň öz ýüreklerini biziň bir sunwatymyza bolan, medeniýetimizde bolan, aýdymlanmada, saadlanmada bolan çuň söýgü bar. Şol söýgü netijesinde de biziň aýdymçy sadanlanmada, medeniýet, sunwat, ussatlanmada, işgärlenmede goýulýan hormat uly biziň ýurdumyzda sarpa goýulýar, hormat goýulýar. Her bir halipalyga ýeten ussatlanmada, galyp ertede şähertlenmede bir uly hormatly atlar daqylýar. Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň atgylanan artisti ýa bolmasa Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden altyn atar bäsleşikleriniň jemlenip şol bäsleşikleriň bir ýeňjisi diýip hormatly atlaryň daqylmagy bu biziň sunwatymyzyň, medeniýetimiziň hemem bir kämil sunwatymyzyň has bir ilerlemegine uly tagalalaryny berýär. Nartäş şu pursatda şu halipalarymyzdan gelýän aýdymlarymyzyň biri bar, aýyrma diýip bir enelenmede, atalanmada wasp edýän aýdymlaryň biri, şonu halkymyza ýerine ýetirip beräýin. Baş üstüne.
tabi halalaştın ayırma. Merhan vatandaşlar, Halipalamıdan söz atýan, sungat dowama tatly gepleşigimizde ýygydyr tomaş edýän morsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşiklerimiziň her sanyna ýurdumyzyň dürli bu dograna dähmet çekýän medeni sungat ustadlarymyzyň gatnaşmagyna, halipalarymyzyň, kompozitorlarymyzyň, halk bagşylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny ýygydyr halka ýetirýär. Edi donar elbetde biziň şu gepleşigimizde de bir halkymyzyň, ýerleşlerimiziň Doglan günleri qabat gelip öz ene atalaryny, ejelerini, doganlaryny, jiglerini gutlawan bir näçe SMS-ler gelip gowuşdy. Edi donar gelin hadi gepleşmeden şu ýerine, ýerleşmeden gelen SMS-i şu ýerde gytgaja tanıştyrsak, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Berdoğly Annaýew ene täş daýdanyň 63 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan saglyk uzak ýaş arzuw edýär. Bir SMS bolsa Aşgabat şäheriniň büdmeýin etrawynyň ýaşaýjy Oguljaran Durdumradowa iki ogullary Hydyr Alyasyň doglan günlerini gutlaýar, oňa berkjan saglyk uzak ýaş arzuw edýär. Bir SMS bolsa Marwelaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Bally Nurýagdyýew Körpeji Berdi Muhammedi bir ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan saglyk uzak ýaş arzuw edýär. Edi donar ýerleşmeden gelen SMS-ler judaken, şoň üçin biýjel oglan aglama diýişleri ýaly biýjetinden çykan şu ýerde gytgaja tanıştyryp geçmekçi. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Maral Annaýewa, Mar welaýatynyň Taqtabadyr etrawynyň ýaşaýjy Gülewser Roziýewa, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Ogul Cennet Annamradowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Şükür Akyýew, Lewap welaýatynyň Halaj etrawynyň ýaşaýjy Güljemal Hojamgulywa, Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjy Rozagelli Rozbaýew, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Cennet Annaýewa, Balkan welaýatynyň Gydylarbark etrawynyň ýaşaýjy Tagan Nurdy Aşerow, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Ylgan obatynyň ýaşaýjy Şöhrat Annaýew, Ahal welaýatynyň Akbudy etrawynyň ýaşaýjy Maral Durdunýadowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Nurgözel Aşerowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Laçyn Begjanowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Durdogalyç Nurnepeýew, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Oradgelli Orad Muhammedow, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Maral Annaýewa, Ahal welaýatynyň Kaq etrawynyň ýaşaýjy Durdum Muhammed Annamradow, Ahal welaýatynyň Kaq etrawynyň ýaşaýjy Anna Cemal Fähet Muradowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Ogul Cennet Nur Muhammedowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Oradul Ataýewa. Şeýle-de Aşgabat şäheriniň büdmeýin etrawynyň Bagır obatynyň ýaşaýjy Şeker Gelenowa, 3 tany çoğuluklary Fähra, Medine, Şameleri doglan günlerini gutlaýar, olara berkjan saglyk uzak ýaş arzuw edýär. Edi dogana şuň gün biziň gepleşigimizde gelen SMS-ler judaken, biýjel oglan aglama diýişleri ýaly biýjetinden çykan şu ýerde gyýysa tanıştyryp geçmeli bolduk. Şuň gün biziň gepleşigimizde doglan günleri gabat gelen ähli ýerleşlerimizi doglan günlerini tüýtürekden gutlaýar, goý olara berkjan saglyk uzak ýaş arzuw edip, şuň gün biziň gepleşigimizde gatnaşyp oturan Türkmenistanyň halk artisti Läle Begnadarowaň, şeýle-de Türkmenistanyň atgylan artisti Agamrat Öwedmammedowyň ýerine ýetirmegine söz üçin aýdym eşdirýär. Doglan günüňiz gutly bolsun, uzak ýaşa. Aşık çıtı gülden gidene dar etmey.
atlı büyükleri Atlı Arap atlı büyükleri Yürüdüm beyleri sonam geldi mi geldi mi geldi mi Hocalar tel tel yüzlerime sare Vak vak Turidim beyler sonam geldi mi geldi mi geldi mi Ha! Ay turidim bağları dolar sabahları Ay aradan ayrıldı akşakin ağlar gelir ağlar Oho dolursa neler Gül olsa bağları Vak vak Tevridim beyler sonam geldi mi geldi mi geldi mi Ha! İlbindayda sadar kama bağlıdır İlbindayda sadar kama bağlıdır Sinelerim çapa çapa dağlıdır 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 Oho vatın sorsun Genci karı bağlıdır Vak vak Tevridim beyler sonam geldi mi geldi mi geldi mi Ha! Yâre Bilbil fevadeler güle yetme Var vaziyetler var tutma Kocaman bağlarına Kocaman bağlarına Seyran etme Vak vak Tevridim beyler sonam geldi mi geldi mi geldi mi Hayallerdim kaydırdım Hey Tevridim bağlarına Ay Tebrizim dağlarına Ceyran etme Tevridim beyler sonam geldi mi geldi mi geldi mi Mehran vatandaşlar Halipalamadan söz atýan soňat dowam atatly gepleşigimizde irgider tomaş edýän martaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşiklerimiziň dowamyna näme Halipamad Türkmenistan halk artisti Läle Begnazarowanyň jeda Halipamad Türkmenistanyň atgylan artisti Agamrat Öwelmämedowyň beren görüňlerini, aýdyp beren aýdymlaryny irgider diňlänsiňiz. Sözümiziň ahyryna da Halipalamyň arzuwyny eşitmek biziň her birimiz üçin ýakymly bolup dur. Läle sözümiziň ahyryna bir arzuwlaňyzy bir eşitäýsek. Elbette biziň ýurdumyz arzuwlaryň gusaly bolýan ýurdy. Gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman terdarymyzyň saýatyna her bir arzuwymyz bir hasyl bolup, şol arzuwlaryň hasyl bolýan ýurduny da aýdymlama, sarlamyz belentden ýanglanýar.
Şu pursatda bagyş kalbymdan, tüýsüregimden şular ýaly owadan, awadan, aýdymly, sağly, dabaraly, parahat ýurtda ýaşadýan gahrman arkadagymda, arkadaly gahrman terdarymda sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadagymyň, arkadaly gahrman terdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işler hemişe rowaşlyklara betlentin, toýlamadan toýlary teplentin. Ececan dünya dursa duratın yok karama ececan mallayında bargatın sen karama ececan dünya dursa duratın sen karama ececan bir dağlan qarrani bir bağlan qarrani qarratıp Merhan vatandaşlar, Halipalamdan söz açan Tanıgotda wa Mataty gepleşigimizde Türkmenistanyň atgydanyn artisti Agamrat Öwed Mämmedowyň arzuwlary bilen dowam edýär. Halipa sözümiziň ahyryna siziň bir arzuwlaryňy eşdäýsek. Afuda ýurtumyzda bize Halipa şäherlik ýolunu açyp beren gahrman arkadaly serdarymyza köp sag bolsun aýdýan, goýolaryň jany sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri rewaj bolsun. Häzir bolsa Halipam Türkmenistanyň halk artisti Şahmet Bäşimowyň döreden dünýä dursun parahat diýen aýdyny ýerine ýetirip bereýin.
alkıştı Halkın önü alkıştı Coştu şadlık keramat Garri juan çocurup Ulus iyiliği çürüp At koydular doğuşurup Dünya, dünya, dünya dursun Dursun, dursun dünya Dünya, dünya dursun Dursun, dursun dünya dursun Dünya dursun, dünya dursun Parakat dünya, dünya, dünya dursun Dursun, dursun dünya Dünya, dünya dursun Dursun, dursun dünya dursun Dünya dursun, dünya dursun Parakat Sağlıklar güllen pek yine süyerlerler Diyar olur çakacak Dünya dursun parakat Parakatlık nişani Salamatlık nişani Bağıt şahatlık nişani Dünya, dünya, dünya dursun Dursun, dursun dünya Dünya, dünya dursun Dursun, dursun dünya dursun Dünya dursun, dünya dursun Parakat dünya, dünya, dünya dursun Dursun, dursun dünya Dünya, dünya dursun Dursun, dursun dünya dursun Dünya dursun, dünya dursun Parakat İlen atan ardığı Yağdı erten ardığı Yeryüzünün ardığı Dünya, dünya, dünya dursun Dursun, dursun dünya Dünya, dünya dursun Dursun, dursun dünya dursun Dünya dursun, dünya dursun Parakat dünya Dünya, dünya dursun Dursun, dursun dünya Dünya, dünya dursun Dursun, dursun dünya dursun Dünya dursun, dünya dursun Parakat Medine Sonot ustaatları Halip Palamad şugun kun biziň gepleşigimizde çarp beren saatlaryňyz üçin Halip Palamydyň ömür dörejligini riýatlap berip gow gurrunlar bereniňiz üçin aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin siziň ähliňizde köp sag bolsun aýdýar. Goýsaňyz iş ýerleriňizde maşgala ojaqlaryňyzda agdy berilip bagtyra höküm türmegini her bir aýdýan hoşawatlaňyzdan belentden belende ýaňlanyp Halipa şähertlik ýoluňyzdan dowam bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Merhan watanaşlar, ine himmemiziň bilşimi diýäli bir karar döwletimiziň täze ýamdan galkynyş döwründe gahryman arkadaly gahryman serdarmydyň taýty tagallasy bilen ir döwürde geçmişde öz aýdymlary bilen meşgul bolan Ustad Halip Palamady, halk bagşylarymyzy, kompozitorlarymyzy ýatlap onuň ömür dörejiligini geljekki nesillerimize ýetirmek üçin ýurdumyza Halipa şähertlik ýoluny açyp berdi. Elbetde bizem Halip Palamadyň söz açýan sungatda wammatatdy gepleşigimiziň her sanyny ýurdumyzyň dürli pudoklaryna zähmet çekýän medeni sunat ustadlarymyzyň döwletli maşgalatyna baryp şol ýerde öz Halipa şähertlik ýolu barada kelamat gurrunlaryny ýerli aýdymlary size ýetirýär. Edide onlar bire Halipa şähertlik ýoluny açyp beren, geçmişde ýaşap geçen Ustad Halip Palamydyň ömür dörejiligini öwrenip, onu geljekki nesillerimize ýetirmek üçin bire ähli şertler döredip beren gahryman arkadaly gahryman serdarmyda köp sag bolsun aýdýar. Asmanymyz arasynda bolsun, ýurdumyz parahat bolsun. Arkadaly serdarmydyň saýasyna bolsa, enelerimiziň hudi tetleri, çağajyklarymyzyň gülki tetleri, medeni sunat ustadlarymyzyň hoşawatlary belentden belende ýanglansyn. Dinan tarpasyna ul hormat goýan gahryman arkadaly gahryman serdarmyda köp sag bolsun aýdýar. Oý gahryman arkadaly gahryman serdarmydyň janlary sag, ömürleri uzak, ýylt bähwitli, döwlet ähmetli, tutýan tutumly işleriň elmida rawaşgyra wetlenmegini tüýsüremeden arzulap, Halip Palamydan söz açýan sungatda wammatatdy gepleşigimizde geçir gutarýar. Ýene delimde duşýan çaq tagamana turun edidileşler. Öňe, diňe öňe, jan watanym Türkmenistan.